Ne bunun yine de çok koronavirüsün case'ini seyrediyaz. 882 bin. Ölürlüğün sanı 44 bin. O kutulurluğun sanı 185 bin. Ne diagraması katı tiyiz alıyor bu deme. 42 bin ölürlüğün sayısı. Ne Amerikanlarda yan 4 bin ölün. 188 bin vaka tane. İtalyanlar 12 bin. Bugün İtalyanların ölün demelerinin dağınlığı yok. Yani 800-900'ün şeylere akılıyordu. Geçen günlere. İspanya'da 9 bin ölü sayısı. Kıtaylar azaldıptırlar. Germanya, Fransa, Roma yağdayları gittiği için emediye. Ya Germanya tayinlikli olmağa çemeli. Ölen tanları A802. Vaka tanının kendi olmağını karamadan. Yani Fransa'da 3500 ölüm. İran'da 3000. Ay bu bela katı gidiyor bu bela. Ya Türkmenistan yoktur görseniz. Menden oğlunun biri Süleyman adresini soradı. World Meters Info diye. Ne meselesen ustayda bağdır. Ne mesela aşağında son videonun aşağında silkasını koyayım. Anlat bulur yalak. Ne Türkmenistan bilen Demirgazı Kareye'den başka hemme devlet var dünyada devlet de olsa. Bizimkiler emine yok diysen onun şu yok olur mu kan diye de ben o son taraftarı yok olmasının oluyor yani. Bunu beydip yok edip olmaz onu. Hiç düşünüp bilemok da. Oo. Ne şeyleri haklı adamlar. Ya o bir yaş bir pehlivanımız benden interview alacak deyip Mehmet'te hadir çıkar. O geliyençe pehlivan geliyençe üstü atlar bilen büyümeneli. Yigipt ne asıyerlerde de bolyanken Yigipt'te 710 vaka var. Alжir'de 716. Estonya yumruk galak devlet onu 779 diye. Afrika'da Afrika'da da var. Finlandiya'da keneken 1446 vaka sayısı. Japon 2100. Borsiyette 2777. Malezya 2900. Şili, Norveç'te 4798, Şveç'te, Avusturya'da 4800, Şveç'te 4900, 5000 oğlu. İsrail'im katı çalt demedi ya. 5591. Ölü sayısı 21. Brezilya'da yetiptir. O bizim pehlivan giyecek hali.
Şeyli. Yani Amerikan emeti katı çal tötüye 190 bin diýsen boljak. Belge. Ýewropa döwletlerine de gaty neme ýerýär, çalt ýerýär. Gollandiýada 13.600, Belgiýede 13.900, Şwitsariýada 17.000, Angliýada baýa çalt neme diýen 29.000, ölen taýyty 2.300. Gaty nemerek ýakalaşdylar. O populist nemeler gaty ýalňyşy işler edýärler. Olar Türkiýede 13.500. Öl taýyty 214 bolupdyr. Bu neme bu raportlar ştaýdy. Datalary wa bolun başlan wagtlarydyr da şu. Ýanwaryň 20-sine başlapdyr diýerler. Adamlar ýagdaý şeýlere bu bela bilen oýun eder ýalak däl. Ýa-ni halyk birleşip o düşünşip neme dilmese Türkmenistanda iň erbet zat şu ýanky telewizorda zatda halka düşündirmeliler şu zatlaryň nemetini. Alaç ýok. Etjek adam da ýok. Tepesinde düşünmeýän bolmaga çemeli. Waka sesini çıkarmanyň bilen ýokdugyny aňlatmaýar da ol. Zatlar bilen oýun eder ýalak zat däl. Bu soň näme bilen uturjagyny bilýän adam ýok. Şweçýada pik ýanky ýokary derejelerine maýyň soňlaryna, iýunyň başlaryna ýeter diýip çaka diýerler-de, prognozlar bar. Onuň ýokarky derejesine ýeten soň onuň aşagam ýene-de şonça. Ýa 4-5 ay ola minimum. O soň bu näýilek ödün alyp barjak, o da belli däl. Gaýtalanjakmy, gaýtalanmajakmy, bu mutiru de diýerler. Ýagdaý şeýlerek. O biziň pelwan
Ne bu diagraman gidişini birden Mart ayından Mart 14'ünden 27'sine çenli şu çılığa bir teyredik görün. Yani vaka tanına yani Mart'ın başlarında 118 bin olsa 27'sine 858 bin. Yani öyle sayıyla neme tam 10. Mart'ta 4628 olsa 27'sinde yem 42.300. Yani bu oyunu da realak değil bu. Şu yani YouTube'dan dünyanın nemeleri verip dur dahilek çare oraya hayfi devlet nahilek metotlar ulun ya o halka nahilek duydurulya iyimit bilen nahilek üçün edilya şu atları Türkmenistan berip durmolla o yani internette açıp televizyonda da hatta nemedim bolmasa bunun öňüni alma gatı kıyın olur. Gata adam kän adam helak bolur. Baýa da, garyba da, wezipelä de, wezipesiz de hiç demesi demediýär. Putin'e tereden doktor var Putin neme baranna. Yani bizim pelwan geldi. Pelwan geldin mi pelwan? Salam gurunmun. Sesin gelen ok pelwan. Sesin aç sesini. Sesin gelen ok. Bir yerde sesin yapık sen. Ben seni eştem ok. Sen beni eşleyen mi? Pelwan. Sesin gelen ok sesin. Ses gelen ok ses. Ben eştem ok seni. Beni eşleyen mi? An bir elin şey eşleyen mi beni? Beni eştem ok. Ha. Näme üçin sen nämäňi demet seret menkide hem zat gowy görnýär. Sen ses eşten ok. Sesin gelen ok pelwan. Inni gelýärmi? Ha o inni gelýär. Açtım. Soňra öwrendim. Ay tügeleme. Urunmun pelwan. Oňa Hudaýa şükür. Oňa etdiler. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Bu Tamam, kompüterden başka çıkan ok meyle gatly hayallemediýän bolmuşum. ol şu tarapdan biraz men tesirek öwrenmeli diýip bol. Buyur pelwan ne efirde sen eýem illeşlen saňa teredi otur. Owo. Baňa näme soraň? Bolýar, seredi otur. Näme soraň wa bolsa adamlar bilen salamlaşysyň elde salamlaş. Ay, salamlaşan ýaly. Salamu alaykum. Illeşler. Tamam, oturun bolsaňyz. Neme sapara şu ilki bilen erkinliğin üstünde durup geçsek. Erkinlik demek näme demek? Bor inim, bor. Sen ödüň näýlek düşünýän erkinlik bolanyny? Ya azatlyk diýjek mi, erkinlik diýjek mi?
Azatlyk, erkinlik ikisiniň manysy birrak mukady ifade etýän önemen erkinligiň manysy hiç kime bagly bolman pikirlerini ýa-ni erkin bir ýagdaýda aýdyp bilmek. Ýene erkin ýerde sözüň içine. Niýerde okuyan? Şu Türkiýede mi? Türkiýede. Näçe wagt boldy geleniňe Türkmenistandan? 2 ýyl boldy. 2 ýyl boldy. Şu wagt gelen öwrüň bilen şu wagtky döwrüňi degeşdirip bilýärmi? Näme hilekdiň gelende, näme hilekdiň şu wagt näme hilek? Degeşdirip bilýän bir adarak. Gelen öwrüm ýaman çekinjeňdim. Yani edip bilmeyen işlem için utanýadym, çekinýädim. Indi şol atlar aýrly öz pikirimi aýdyp bilýän adarak. Türkmenistanlykam yani gorku siýasatyň aslynda alanan çagalardygymyzy şördük hak göz getirdim. Aňyrda kak biz hakykatdan hem gorkup ýaşamalym kak diýen düşünje batdy aňyrda. Onun halkın yaşayış nemesinde näme tapawut gördün? Bir tütlük töwürüňde adam madyr, onun Türkmenistanda da adam bolandyr. Şoluň özlerini alyp barşylary näile? Tapawudy yer bilen gök ýaly. Aňyrdaky adamlar ýa-ni gaýtysmaly ullar, ulurak wezipede bolan adamlar, kiçirak wezipedeki adamlary gorkulmaly mukam diýip pikir etýärler. Gorksalar ol hemmelat bolýan röýtde gorkanlar üçin sen arkaňdan gürläp oturýanlaryny bilen oklar. O kiçilerem gorkan kişi bolýar, kiçi wezipedakilerem. Ulu wezipedakiler gorkudan kişi bolýar. Yani yalan üstüne yalanyň içinde hem adam ýaşaşyp ýörler aňyrda. Indi bärde azajyk şol bularda da Türkiýede de yalan kän bolýan. Resmi işlerine ýa-ni bir azajyk sylanşyp barek. Indi barýan bolýan bir işiň düşüp hoş geldin diýerler, güler yüzlen garşy alýarlar. Aňyrda şolar ýaly hiç şeýle ýok. Günaýdyn diýendirler, he? Hoş gal diýendirler, he? O zamandan hoşça gal. Yani nemede şu televizörlere daha da seyredýänmi? Türkiýanyň televizörlerine. Seretden. Şonu beýik nämämiz diýip diýje ünlüýüz gyýryp ýören televizor gördüňmi programy Türkiýede? Yok. Hiç el görmedim ben. Yani portretler varmı, big boardlar? Yani prezidentin portreti sağda solda hemme yerde gördün mü? Yok bir näme ýanky saýlaw bolany goýýarlar galanat aýrýarlar. Olam mydama goýulýan ýerde del. Mydama goýulýan ýerlerde Atatürk'ün suraty bar, portreti bar. Ana ýöne elementarny Türkmenistanyna şo big boardlar, portretler, ondan ýanky programadan o beýik türkmen başy ýa beýik arkada o hormatly arkada diýen nämäni günne bir 2000-3000 zaparaga aýtalýandyrlar. Ýa-ni 24 sagatyň içinde. Ha? Eşdiýäňizmi? Ondan egilçip salam berýänleri wadyr, gök bulak notda şeý diýip ýazyp oturandary görýänsiň, ha? Telewizorda başga zat görýän näme? Diňe şol watan habarlarda gyzyk ýok hiç eli. Ozaň hemmesi Türkiýe wagtry antenlerini kiçi anten alyp Türkiýe wagtry alyp ors görenler ors görýär, köpüsi türk görýär. Yani çağalykdan başlap Türkçäni öwrenýärler millet. Türkmençeden kän Türkçäni öwrenýärler. Ana şol ne gorku diýilýän näme ýa halkyň beýnisine ýa telewizionydan 24 sagatlap diňe şol bir adam bir adam marada görürüň oňum adyny demesleň bir sagatyň içinde bir köý saparga aýtalýandyrlar. Ol şeý maňlaýyňa näme beýniňe girýär-de. Ondan seretseň suratlardyr ullokan öňünde sysyň basylmaly. Ýokarrak
Udipedeki adam olsa aşağınaka gıygırıp on tutsunu basmalı. Oğullar aşağınaka, onun sidiyalak çağa yeten ol nehilek derecede. Neme oluyor? Şu da atlar sizin beyninize girmeli. Onun yankı Doğru. Türkmenistan'dan daşına çıkan soňuz o yankı suwun içine yüzüp bilmeyen adamın suwun içine atılan yalaktınız. Şeylem. Doğru. Ana şol ne bular gatı erwet zade diýerler ne çağalan beyinlerini neme diýerler de. Gelen soňam tutsuňuz pesler. Ben bilýän bana da edil sen ýaşlaňdaky nenem kiçirek bolmaly gyýyz maşgala tanışymyzyň nemesi geldi de. Bir kilden soň özüne geldi de. Ol ýa psikologiki neme de şo gorkyň aşagyny ýaşamagy enlik edilýär de. Ýa bir nesil en ataňam şolary alakdyr. Ne şu wagt sen biraz eýem nemäň açylandyr bolyn şolary da at düşündirip bilmersiň. Sen başga adamsyň, olar başga adamdyr. Şeylerek. Men aňyrda kam öz kartyma pul ýüklemek üçin bankda görýänler o oçur gatyken ondan soň ýanky miliskeler wa içinde görewliler ýagny. Olar yüzleri itin ýaly ýöne. O soň bäri geldim Türkiýe geldim banka bardym. Ýankylar miliskeler hoş geldin diýe. Men geňälana sok. Nire düşdüm kam. Känem däldir Türkiýede milisiýa Türkmenistan nakyalak. Yok onlar ýaly kän. Ýollarda da bir de görendim. Ana ne şol ýagdaýlar sizi neme diýen o. Ne şu adam bolup çykmada gaty kyndyr. Ne ýurdun daşyna çykan soň 1 ýyldan 2 ýyldan soň biraz ýem nemäň dünýä garaşyň radyňa bütgendir. O. Soň 5-6 ýyldan soň ýylyňa baryp ýaşaban bilmersiň. Ol adamlaryň içinde ýaşap bilmeýäň de. Ne ýöne şeýle gynançlyrak ýagdaý bar. Daşyna çykyp maraň aň derejeleri ösmeýänlerken şo 4 ýaşly olanyň içinde de bar. Şu wagt men sizle gürleşip otyryn. Şunu göräýseler mysal üçin bular olan kelleti gelişmedik ýa-da samsyjak. Bir zat fikir bir gelse şoňa gön berlik gitje, eýtje, beýtje. Onu albat gerek gel, şolar ýaly pikirde adamlarken daşyna gelip görünýär. Yani öz pikirini erkin aýdyp bilmek gowdat dälmi kas? O gillenen ol akylly olanyň näme peýdasy bar? O da şeyle. O da şeyle. Ne hemme zat pelwan ne şutaýdan başlaýandyr. Şunu çözsen galan çözülýändir. Onun o beýinliýän zat her kişide ütköşük bolýar da. O senkine 1,5-2 ýyldan soň çözülüpdir. Düşünen soň çözülýär da o da. Eýleki 2-3 ýyldan çözülmedi. Çözülmeýänem bardyr. O sebäbi ýanky o taýda kakajygy, enejigi ýa-da bir hosarjagy, bir ýokaryrak wödüpedir 5 aýgadan ýandyrlar. Ýanky şeýdir. Ýanky ýa-da şo itdiýalak milisiýalaryň uluragydyr, kiçirägidir. Şoluň çağalardyr. Sebäbi öýbilen gürleşip du günne nemedip durlarda. Bu ulu betbagçylyk, bir milletiň betbagçylygy, ýa-ni biziň beýik terdarlaryň ýetiren ýerleri şutaýlary. Bu zatlary çözümü aňsatdyr. Berkim ýöne şunu çözüp bilse, ol ýanky eliňe awtomat alyp revolýusiýa etmede gerek geldi, işte adam gerek geldir. Ana sen düşünjäň öz-özünden deňeşdirip, seredip, görüp üýtgeýär. Seredip dursun näet Türk öz boýdoşlugyny äýlek ýaşaýar, ha? O sen erkin aýdyp bilýär. Aýdyp biljek zatlaryny bular. Biz näme üçin aýdyp bilmeler? Ana o sonra şo ýanky töwerüňdäki iýleşliňe bermeler.
Olara berk gördüm ben birine yarımdan. Hı. Yankıyalı sistemen uğra dönlemesini aytya olara. Biz bu sistemeden çıkıp bilen yok. Inni bolluk deyinni diye biz diye. Şu duruşumda gitmedik bolanok diye. Gıydlarım şey diyen. Gıylar ulan aynı yüzleşip göremem tek olun. Gıydı arkadaşın yok mu? Yok. Vah. Pelvan. Yiyecekken sen. Ya şu yiyeceğin kalkan gıyı tap verir deyip karaşı otuyor mu sen? Ha? Yok. Oraya nemem de yok. Olun. Okullarımızı bir yani yüzledeli onsan gıydan tapılı verir de deyip. O näme boljak sen okuň torontoň käriň näme kärdok ya? Muallimçilik. Ha, muallimçilik. Matematika muallim bolmak. O bu gaty önümli lat muallim bolmak çağa yetiştirmeli. O çağanam diňe bir zady ýat tutorialak del ýa-ni pikir edip bilerýalak yetiştirmeli. Ol ýat tutma, nemetme, o zatlar nemedir? İntelekt pikir edip bilýän adama intelektualliýi diýär-de. Ýöne elinde diplomalar nälenin pikir edip bilýän. Ne deňeşdirip bilýän bolmaly, şu men bilen gurulýan bolsa. O ýagdaý, bu ýagdaý diýmek pikir edip bilýän. O nemede bärde bir zat bar diýmek. Ýok, onu geliştirsen onuň şeylerek bolýar-da. Sağalyň ýadyňa düşýärmi? 4, 3, 5 ýaşynda. Yadıma düşýär azyrak. O jigileň wadyr, ýa-ni garnaşlaň çağalar wadyr. Näçe şolary teredip gör, gaty rahatdyr, arkaýyndyr. O göwnlerine näme bolsa aýdyp bilýändirler. Yalan sözler. Ha? O şu çağalar şolary alyp. O çağa kan hemme jesi dogon çağa megdeşdir. Aňyrdan tebigatdan gelýän näme? Şoň üstüne ine şu döwletiň siýasaty günne telewizor bilen başga zat bilen beyinlerine ne şu gorkuýyn salýarlar-da. Soň onuň 25 ýaşynda ýem düýbünden başga adam bolýar-da. Şu çağacıkları bir adat erkin yerde yetişen oldu. Düýden başga adam bolýandyr. Pikir edip bilýän adam da o. Özüne hormat goýýan adam ilkulak özüne hormat goýmaly. Şonu bilmeli. Näde hormat goýmaly. O. Özüňi filaman beýlekiň filaman bolan nokta. Doğru aýtdyňyz. Biz düşünjämizi Sapar aga, şulara alak düşünjeleri var ýaşlarymyzyň. Siziň umydyňyz barmy, tamaňyz barmy, üýtgermi bu ýaşlaryň düşünjeleri üýtgermi, besermi kan? Ha, ol näme her kimiň özüne bagly. Ya üýtgemese gullugyna gelir. Ol ýanky gowkasy bol geýeni bilenem gul bolsa gul bolýanda. Ol gul ruhundan çykmadan adam bolmaýanda. O sen Türkiýede iki ajan oldun. Samimiyet diýip sözleri eşdiýänsiň türkleriň arasynda. Samimiyet diýip. Türkmenliň arasynda eşdiýän näsiň şonu? Onu şunu gözläp gördüm. Samimiyet sözüniň türkmençesi näme diýip. Bir kiçwegini diýip bir söz bar. Şoňa meňdeşirek. Ýok, o kiçwegini edil meňdeşirekdir, ýöne meňdeş däldir. Samimi ol. Meňdeşirek bolun. Sen iskrin olmak diýenden orsça. Türkmençe leksikonumuzdan yitirdiler bunu. Ulanlayan sözüm däller, görýäňmi? Ýaçy ýaşyňda şu wagt? Şu öňümdäki Awgusta 21 ýaşyň. 21 ýaşynda entek şo söze türkmençäň nemesini 21 ýylda duşanam dälsin ken bir ýanky neme. Samimiyet diýmek şu inançyp bolýan adam diýmek. O açyk.
açık sözlü. Türkmen demesinde ulanılır yok da. Ne şu Niyazov'un demesinden başlaya da şu Türkmen katı sahada ınamdar, Türkmen rahat ınanlayan da urvadı. Ne bizim doğrultuda biz işleyedik de. Ortiyet bilen işleyedik, Beylek Respublikaları bilen işleyedik. O bir de olan şolun ınamı ağırttı. Yani telefon bilen ne ben sana plan yükü, plan vakti iyi veriyen o pulunu verip bilersin diyen yani telefonunu sözümüzü onanıp milyartlar pulu verip bilerler de. Bizim şonu yemedem de yoktu. Yerine getiriyorduk sözümüzü. Ne söz anam değil yani sonra oraya alak oluyordu. Doğru. Onun Türkmen orada ananiyat diyendirler. Yani Türkmen'in avrayı bizim sektörümüzde dünyanın içinde yani Sovyet demesinin içinde katı uludu. Bizim sözümüz söz. Aydanımız aydan. O millet olduğum şeyleri tarihten şeyleri tanırlayan millet. Onu biz onu beyleki devletlerde bilen solar yalak işleşip bilen nedirler ne bir topor bizim yaşımızdaki şu tekstil sektöründe işlen yok vazifedeki adamlar vardır. Ne solardan soğurak görseniz. Yani dilimiz bilen ne sana der Respublika yağdayı kıyın bize 2 milyar rubl pul verek diyden bu veriyediler de. Töleven veriyediler. Onun yerine önüm verirsen onu bizim sözünü tutyadık. O kağıt petegem yoktu kâbir o altlarda. Yani o Sovyet demesi yıkılan doğruları yağda kıyındı da. Dine analışılı yani adam bile iş edip boluyattı. Yani Türkmen'in avrayış olur yalaktı. Bugün yani duruşu bilen demesinden başından ayağına senin yalan. Onun bilen utlayan da atlarım yok. O sen ne Türkiye'de gezip yiyorsun, yollaşına inanmadan burada iş edip bilir mi yollaşını da? Edip bana okşar. Aslında unutturup durlar ya, unutup duruz. Ne? Türkmenlerin içinde o Türkiye'dekilerin içinden Gova adamlar var, ağzı kovlaşanlarken, yani Türkmenistan'ın içi halis bardak, biderek. Yani gongsu nananok, hakta doğunlu da nananok anırdaşı var. Yani sat ayarmaka, eyd ayarmaka. Şonlar ya anamsızlıkla adamların arasında. Yani agent tip. Nereden gelendiriyor diyen bu zatlar? Pervan. Benim fikrim yok. Bağ olun. Yon aslında bolmadık olsa, sonra bir yerden geleyen olsa, bir yerden getireceksin olmalı. Onu ruhnamanı okudun mu? Ruhnama. Yok, men okumadım ruhnama. Birinci, 4. sınıfta kalk bir geçseydik yani yadıma düşen okken. Ana Kur'an'ı yaktırıp şu ruhnamanı tallardı. Türkmençe geçirilen Kur'an vardı. Ona o ruhnamadan durşuna yeme. O e-pıtlardan ondan bundan göçürülüp alınıp onu Türkmen başı yazdı deyip şeydi o size sunulan neme de. O dürlü kitaplardan o yankı oğurlan koyulan içine nemedim. Yankı geçmişimde okuyan gibi nemediyen gibi nemedim şolar yalak imaj verip onun bu lokan edivem şehrin orta arasında demesini koyundurlar ruhnama. Her gece açılıp yapılan. Yalan değilen zat şeyleri aklemedil ya. Ol metottur, manipülasyon değil ya. Beynini manipüle etmek için edilen zatlar. Lokan billboardları gördün mü? Yani prezidentin portretleri vardır, heykelleri vardır. Atı duran, şeyle duran. Hem yerde de şoron portrettir.
O Hmm. televizordan hem gününe şolar beyik deyip bir 1000, 2000, 5000 zapar gaytalyandır. Doğru. Ol şu beyne salınıyor da o çağa da teredi otuyor onu ulom teredi diye. Çağa kan görünü şu da havar deyip havar yok televizorda havar yoktur. Aw. O şolong nemesi vardır. O yankı çärelerin propaganda ol çäre ol propagandanın bir nemesi. Hmm. Şular ne şu portretleri ayırsan televizörün şu programmalarından bir yapsan, şulon ağatlarından bir şey kıygırıp durup ağdap görmesen, gazetlerden ayırsan, şular hiç kimdir. İki ünlü yönü İran yala kork gider, yok kork giderler. Ve bu öğeleri yok, öğelerine hiç sat yok da. Ne ben bir iki ayın içinde bir 30-40 tane video koydum da. Her sabah bir yarım saatayın olmandı, yarım saat, bir saat gürleyen de. Şulon ömrünü yankı halkın önüne çıkıp gürleyen öz sözleri bilen, öz fikirleri bilen gürleyen saatlarını emezsen bizim şu 30-40 nememizden sonra yetmez. Halkın önüne çıkıp gürleyen bilmediler. Geçmiş Ola hakiki. nemesini aydıban bilmediler. Yani şu olmazsa onun portretleri işlemeli. Şoları yalak programmaları işlemeli. Sizin beyninize demek. Şoları ayırarsın onu hiç sattır. Boştur yani. Kelleleri cüyeceğin kiden lokan derler demek beyinleri. Ana bu metot bu ineyim. Bu ne muallim olsan sana da öğretirler. Yankı 21. asırda 20. asırda adamın beynini deme diyorlar da ilkule. O toprok basıp alıp gören oklar da. Beynini basvalyanlar. Beynini basıp alıyorlardı. Yani sondan taşına çıkıp demetseniz 6 aydan sonra yani boşap başlayansınız yuvoşluk bile. Aw. Yani Şu beyik prezidentler arkadalar Diňe aşkawady seretdiler. Men owada ýaşamsoň biraz da owaň ýagdaýyny aýdyp bereýin adamlaň. Köpüsi çoponçylyk etdi, köpüsi Aşkawada gidip işleýär, ýa-ni guruluşupda. Köpüsi owada ustaçylyk etdi. Yani geç işleýän işleri, şolar ýaly işler. Ondan soň köpüsi potrotçy. Ýa-ni ekilen palta seredip oturýarlar. Bir ýyllap şoňa garaşyp seredip oturýarlar. O paltada nähili ekileninden tawsyrýançaň, tawsyranyňdan soň puluny eliňe alynçaň diňe iyi. Hemmeksi iyi. Ekip başlan traktorçylar ip başlaýar başlar ekende. Ondan soň ýetişdirip börkäň ýýärler, ýene traktorçylar. Onu ýetişdirip bolup ýygyp paltawada eltýän bolyn. Bir tonundan hapagramyňa bir alýa, oňdasyndan ýene 100 kiloň bir alýa. Hiç kim istat diýen bilen ok, ulu owa bolsa, hemme owada şolar ýaly. Däme kadar ýa? 2 hektar bolsa şondan köp çykanna 6 ton, köp çykanna 6 ton çykýar. Oňa da eliňe ölen pulu 5 milyon, 30 milyon bolýar. 30 milyon çyksaýjylaryny aýyrsaň 20 milyon zordan bolýar ýa bolan. Düğün bana bir oğlan nedir diyemesen ki alak Urgap taraftan öyle nemesi. Şuraya alak 2 hektar potrotumuz var diye de. Ben dedi Paltan dereğine dedi yoruncaktım deyip de. Yoruncaktım. 5-6 saparım oryan niye? Birinci orokton niye? Ben şu potrotton neme vermeli pulunu niye verdim diye. Şu paktadan alacak pulumu aldım diye. Ondan o brigadira neme 5 mant vermeliler. Şolarını verdim diye. Onun kalan 4-5 orumu diye ben dememe diye de. Yankı yoruncan bir orumu. Yankı paktadan alacak pulunu hem becerin neme diye de. Yoruncanım ben bir sapar sürüp ekyen. 4-5 saparım oryan. Bilmem. Kâte 6-7 saparım oryan.
O tuğum paktankıdan az, iyidegen az. O iktarağım bir eken soň. o iktarağım tokluyun gölen pölen olsa o da iyiyim. O. Ne? Dayhanın nemeti şu. Yankı yerde bir daha unutup paktada su sistemasi var. Anne, su sistemasi problem ola. Dursun. Näde işliyor olan bu gurrun ver bana ne diýäňiz? Le maýyň ayaklarına, iýunyň başyna birinji suw tutulýar. 60 gün 70 günden soň pakta. Indi birinji suwda neme bolan, o problem bolan, o kan her kişi ýetdi. İkinci suw gelýänçe ýanky suw ýeten ok ýapdy. Yetmän soň bizim ilerdäki bir gatlara uğratmak üçin gatlany bastyrman, ýani paktaň suwsuz gurasa da ýani suw beren oklar. Suw almak üçin minni adamlar ýankaly neme tarapy ýüdürmeli bolýar, erwet tarapy. Gatlaçyny satyn almaly bolýarlar. Ýani oňa 5 manat berip ýydyrıp içirip giýje, oňa sana bastyryp bilen oklar, ýene tag toýýarlar, suwa goýup adam. Ýani turban ony. Tag toýup şeýdip zordan suwarsan, o suwaranyň biläseler ertesi gün başlyk gelip ýawyny jesibi bilen gömdürip gitdi. Andan soň içiň ýalarýar. Onun pakta yankı tohum çygdyny nähilek görýärler, nähilek çygdekkäňiz? Biz ak pakta ekýäs. Yo, ak pakta ekkensiň bolyn tohumy näme? Onun bu birinji reproduksiýony, ikinji reproduksiýony, tohum çygitmi ýa tehniski çygitmi? Şol atları bilýäňizmi? Ne pakta ekip ýörsiňiz? Bilýän o atlary biz tohumlyk ekemiz okdyk. Tohumlyk çygyt diýen bady biran beýlek diýip bady. Biz diňe madama beýlekini ekýärdik. Beýlek tehniski bolmaly. O tekniski. Tohumluğun biraz pulu kändirak diýerler. Bilen mo kändirak, mo ağlarak, ona ekmädiraktır, gymmadiraktır tohum çygyt. Bolýany tekniski çygyt ekilýänlerdir, ekmelilerler. Onun hadyl alyp bolanok. Onun tüýümiň hili pes bolýar. Ýanky tüýümiň udynlygy bar da, şo gyýska bolýar. Onun üzülme demesi bar. Şol ýanky birinji sort bermeli bolsa, ikinji, üçüncü, dördüncü sort berýär. Düşünýäňdämi? Oň bir öz nemeleri bardyr, ýanky tekniski parametrleri bar da. O tekniski çygyt bolanda oňa çygyt 4 sort bolýar da. Onu birinji sort bolsa gene ýaxşy, ýöne ikinji, üçüncü, dördüncü sort bolsa ola düýbünden neme. Onun demäň şolary alak ýagdaý bar. Pakta diýip ýöne aklat bolanyň bir aklat çykýa 10 bolup 11 ýas diýip mesela paktan deme men zatlar kendir. Hili pes. Hili pelýär. O şu adam ýene taň deme ýygyýanmy? Neme pakta ekýänmi? Şu adam ekýän pakta diýen. O süýlemekmeli. Hektar baş süýlemekmeli ýer. O iýje gişeňizi ekdiýsen näme diýerler? İýje ekdip aýdy bagardym ol, ýaýdan ýalar ýaman. Ýylyň içinden çykyp bilmez ýa-da başlyklar ýol bermez, eýle beýle. Ajygan soň bilerler bu at neme? Ýylyle gelen toýda bayram. Kanaşna. Ýylyle gelen toýda bayram. Karny ajygan bayram ederdiň go. Karny ajygan otursa şonu astakla günah dälmi? Bu koronavirus ýene bir 5-6 aýdan nähile boljagyny belli derler. Ýurtlaryň arasynaky serhetler nemeler açylmaz. O karantinam hemme ýerde karantina. Ekilýän, dikilýän, ýönürlýän zatlar pese düşýärde. Onun beýlekli öwretlerim şonalak. Hem dünýäde çeýli, ýeke Türkmenistanda derler. Onun her kim özünü
imit bilen üpçün edip bilse zor bolluk o daşını bermäge ýagdaýlary dünýede şeýle bolanda mümkinçilikleri bolmaly. Amerika'da nähilek başagy bolup bolýar, Ýewropada da şondaýlar. Türkmenistan'da da şondaýlak bolar. Şu wagt ýaz aýlary, şu wagt ekseň, hem güýde bir zatlan bolýar da. Şeýlem. Ya soň bahara näme ýetişýär. Şu wagtda paýta ekseň, onu güýd geler, gyş geler. Onu barmaňy sorjakmy? Daşyndan da at gelmeler. O sen o paýtany ekwen pulum alyp bilen o. Paýta ekip baý bolan daýgan ýadyna düşýärmi? Hey bir ýerlerde paýta ekip baý bolan daýgan barmy? Baý bolan daýgan şu daş ýerlerde bizim owamyzda 50 hektarlap, 100 hektarlap ekken bir adam ma. Bir şoň nämesi ýagdaý oňa durak. Olamyny yerlerini taşlady, ýani çöktü, olam çöküp bastı. Oňa durakdyr, ýöne oňa däldir, 50 hektar. Baý bolan ýoksa. Ýowa. Paýta gulun malylar. Paýtany gullar ekýändir dünýede de. Bu Amerika'da da şu gara adamlar ekýän ekende. Gara adamlar. Ýowa. Çok gul we meňdeş soňondan döwlete gerek bolanda bu ullukan subvensiýa berýändirler. Ul yer berýändirler, şert töredýändirler. O dünýä wadaryndan 7-8 desle galdyryp neme berýändirler. Subsidiýa berýändirler. Ondan bir fermere 100 hektar, 1000 hektar yer berip tehnikasy bilen ol üpçündür. Tehnik almanlarda döwlet subvensiýa berýändir. Tehnikan ýa-ki garajlaryny, atlaryny talmala da kömek edýändir. Ondan şonda realak ýagdaýda ekilýändir, paýta ekilýändir. O potrot diýmek, batrak diýmekdir. Siz batrak şu ýa-ki batrak sistemasynda näme işleýäňizde. O şu wagt batrak bolmady diýen, näsaňa yer berelliseňem ýok. Men batrak boljak diýen bolmaly sen. Garnaşlar. Şeýledem. Awa o şonu isleýärler. Indi men aňa bir zady demeden taryh okýanmy taryh? Ne ortlaň taryhyny dadyny bilýän bolsa. Gyzyklanýan ýakyn. O 1881-nji ýyl Orsiýetde krepostnoye pravo diýdi. Şu türkmeniň batrak nemesi ýalap da krepostnoy diýmek. O şo daýgan gul ýalap da. Şonu neme diýerler, aýrýarlar da. 1881-nji ýyl Orsiýetde. Orsiýetde şo döwürler agrar döwletde. O 1861 o bağışla men demedim. 61 daýrýarlar. Seýerde biz alýarlar. O ýanky 1865-den 81-e çendi. Ýanky Orta Aziýada ýanky türkmenler bilen uruşýa, özbekler bilen uruşup 1665-den 1865-den 81-de watyp alýarlar da. O şolaryň ýaňy krepostnoy nemeden çykanna, pravadan, batraklıktan çıkıp, olaň elbette Shakespeare okan, Goethe okan, aýdyň gatlygy bardyr, generallary, zatlary, nemeleri. Ondan ýanky Orta Aziýany şol ýanky dolokly iwanlar batyp alýarlar da. Şolaň güýji bilen hallatlar şolar da. O ýeriň nemeleri bolmaly köpsi. Üstünde general olup. O bize medeniyet getirecek deyip gelen nemeler de. O ilk özlerine medeniyet olmalı. Dünkü doloklu adamlar sen yeğenem nemedenem. O tay şol bolun yöne ben diyecek olayan nemem şolor krepostnoy prava yatırlarına şu dayganlan bir bölüğü köp bölüğüm, az bölüğüm onu prosentlap aydan okur da şondan gitmeyecek olayan nam nuşun barin diye. Bir de diye neme gerek? Şopun iyisi gerek diye de. Yankı neme yıllar boyunca neme beyine oturuyan olmalı.
EYS'i nähile işläp bilersiýär-de. O namnuşun barindiýär. Biz aç galar kulçulukdan çyksak. O aç galar bizim deme barinimiz, nemämiz, hojoýunumuz bolmasa nähile go diýär-de. Türkmenden köp şonu alak, ýani batyrak o EYS bolmasa nähile go diýenýärler. Bu batyrakçylykdyr, gulçulukdyr. Ýani doğru bilen paýta ekdirmek. Gulçuluň bir formasy, savremend formasy. Sebäbi paýtany giýirdenlerinde paýta ekmäni, owa ýerlerine 60-njy ýyllarda pasport berdiler. Oňa çenni owadan şäherä göçmedi adagyny. O daşyna çykyban bilen okdum. Şo taýda sen paýta ekdirmek üçin gamçylap demedi, paýta ekdirip başladylar da. Näde Türkmenistan Nakşubat sen bir nesil yetişip daşyna çykanna neme bolşýarlak da. O paýtan şeýlik giýdirdiler. Oňam ýekteler daýganlar ýekdiler bolýany tägelçe neme meýletindir. Şu biram Russiýa, SSR'in ýagny Orta Aziýa eden iň uly zyýanlarynyň biri şol. Am derýa bilen Sir derýanyň öňüni böwetläp, Garawum çölüne de Garawum derýany açyp, ýani özökler bilen türkmenleri paýta öndürmekleri bolupdyr. Yani Aral Gölü'nü guğradıptır şolar şey. O da şeyle, olun paýtany ýanky Orta Aziýada bir çyğmal regionuna o kanaly elbette biz Garawum kanalyny bir nemesiz daşyndan kömek bolman geçirip bilmezdik. Onun geçirilip bunorýalak geçirilmeli değil. Onu geçirişe nemesi var. O kanalın doğru da atmış Garawum kanalı. Bolmasa da bolurdum biz ýaşap bilerdik mi kakşo? Garawum kanalı yokman gerek zatmy. Su gerek, susuz ýaşaýyş bolýan nädir? Susuz ýaşaýyş bolýan nädir? Ýöne suwam ulanma usullary bar da. Suwy kanaly betona ýörüte demeler bar da. Su geçirmeýän deme salyp geçirip bolýar. Turbo, plastik turbo bolýar, oň metodlary kän demeler bar, oň variantlary kän. Bizne işlen öwrümizde de proyektlerimiz vardı. O su geçirmeýän tekstil bar da. Şo tekstiliň içine beton basınç bilen beton salýan onuň ýere ýazýar da özü. Onu su geçiren okda. Su geçirmeýän tekstil bar da. O deme halta ýalak ondan öňe neme ýalak bolýar da. Şonu kanalyň üstünden göberýän şeýdi başak siňe. Onun demesinden basınç bilen beton salýan içinde. O da aramla suwa çökýär. Onun aşağı betonlanan ýalak bolýar. O tekstilem suwa öwrenok, betonam öwrenok, betonyň ýörüte tassawy bar da. Şolar ýalak proýekt bar. O şolar ýalak proýekt bardy. Biz ýanky bin Vakol Ilamanow diýerler şo wagt demesinde. Şolar bilen kän gurrun edýärdik. Olun biz yetişmedik, bizi ayırdılar o proyektlerim hemmecesi bir yerlerde yatandır. Sebäbi kanal şunala suwy şeýle ulanýan boldylar. Türkmenistanyň ýeri ýene bir 50-60 ýyllar şu adam näçe prezidentiniň eýýäm todap ýatanlygyny bilemok, onu tez bilýänsiňiz. Ýöne ýylda 4-5% sanyna çykýar da ýerin. Şoğru olur. O şoğrum ne tuğulay olsa yokoryk gidiyendir, ondan barıp bir yerde siňýändir. Halkın üstüne siňýär da, nirde bolsa da. O şo geçen ýylda şoğda duýjagdy da. Ne ol pakçılık. Onu paýta ekmeller, paýta diýilen zat peýdalda atlandyr, ykdysat tarapdan. Ne döwlet üçin, ne halk üçin. Ben aýdyp oturna ýanky 2 hektar ýere ýorunjeksen, ýorunjaň bir sürüm, bir orumy, birinji orumy. Bir orumy. O paýtaň ähli emesini ýapýar da. Sen elinde ýene de 5-6 orum bolýar.
Yorunca da diyemem yerin pirdir. Yerin doktorudur. Bodlaştır ya. Boğulaştır ya. Yeri yere diye. Ana son ne için neden oklar ne siz yaşlar ne ödünüz. Seyredersiniz, okarsınız, görürsünüz. Biz Türkmenistan ama Orta Asya'da ve Özbekistan ama Özbekistanlıların gatır seyrediveren o su sistemasına Orta Asya diye daha asırında nahil edip ekine su ulanılan olsa şu ağdan sonra alet ulanıyordu. Yani turbo sistemasına geçmeyenler damzalayın sistemi. Köt su yere diye yeri daha yalayan. Şonu beyik arkadaşlar düşünemeyelim kaçırlar. Bilmedim sen arkadan Pervan. Ben üçün arkada değil. Ben yani böyle yönü gelip bilen adamlarım değil bunlar. Arkada olup sizin arkadan. Ben üçün depeçede yok. O tümbök depe de değil. Şu da orada da bizim işleyen uğrumuzda bizim kapımızdan gelip bilen adam değildirler. Biz olur yalaka adamını yani kapıyı açandan görüp biliyse. Başka ne emez oran var Pelvan. Ne Halmurad'ın yerine Halmurad'a dinç verdik bunu. Ne Halmurad'ın yerine aldık. Ben başlık olmasa gurlap bile yok. Ne sen alak sen şun ben başlığım ne. Sonra olur kendi para. Yankınni biz etçek olyanı işlenmeli. Yaşlan düşüncesini ilki bilen ütkötmekçi olyaz. Şun näili täsirli sözler barmy? Näile edip ütkötüp biler solara? Näile edip aýdamyza ütgärkä? Yo söz bilen adamyny ütkötüp bolmaz. Yankı ýöne düşündirip bilsen ne? Şu ilk ulak şuňa düşünýän. Şuýda karar berýän. Sen bu adamdan yankı çağalyň ýatly diýip aýtdym men öňkü aparam. Şu çağa kan 4-5 ýaşly çağa kan. Şu çağa kim bolsa şodur. Ol ýasama bir zat deme diýenlerdir saňa. Maýmynlyk neme diýenlerdir. Çağa nähilek bolsa kim sen şosun. İlkulak özüň bolmany öwrenmeli. Ne sen pelwan bolsaň men pelwan diýen. Da aýna sereden de araňda bir kümtük genije bir türkmen ýigitçaga bar bolsa, ne şonu aýryp bilýänçä işlat bolmaz. Men ýöne obrun aýdýan na. Aýna sereden de sen bilen araňda ýene-de bir kümtüjek pelwan bolmaly. Şonu aýryp bilsen, ondan sen özüň görüp bilýän-de. Ondan özüň ýalak duyup bilen soň ondan iş şo taýdan başlaýar da. Soň şuňa dünýede de informasiýa kändir. Da adamlaryň beýinlerini näýilek manipulir edilýär diýilen giden emeler eserler vardır. Tom kitaplar vardır. Videolar vardır. YouTube'da da kändir. Adamlaryň kellesini, beýnisini näýilek el alýarlar. Adamlar bilen nähilek manipulir edilýär. Bu tehnikadır. Reklamçılar şolun bir bölügidir. Şu reklamçı. Çüýrük almany gowy alma diýip satyp bilýändirler. Men misal berýän da. Dogry aýtdyňyz. Erwet maşin, gowy maşin diýip satyp bilýändirler. Ya önüm, mislerini önüm. Bu ne şu manipulasiýaň bir nemesidir. Şu atky döwlet dolandyrşam şonu alakda. O Türkçe bilen demedir. Yani Türkçe dolandırmak diýmek, ağırlamak diýmekdir. O dolandırıcı. Bular dolandırıcı, bu Türk manasında dolandırıcı bular. Güzel, bu dolandırýarlar bular adamlar. Pelwan şeylere. Ne sapara bizim oýanmagymyzyň wagty gelip ýetdimi şu türkmen ýaşlarynyň ýüzlenmegi islenilmi? Oýansynlar şular ýa-ni tägem sırtlarynda paýat bersinler. Deme Pelwan
vakti geçti. O yetti derler geçti. Bir vakit geçti. Ha, oyunmadığa ya oyunduracak kolpuyor ben o ağusuna çıdalar mün yaşadılar. O adamını yankı hem ekşini bağıtlı etmek sen men pelvan demesi derler, borcum derler. Oyunmayan geliversin. O demesi yok. Onları oyundurup ne edecek? O kul olacağı den adam edecek olman anzasat derler. Etmenem derler gerek gel. Kulluğunu aldın. Ne son bu da taşında kalanında da iş tutorlar, işlep başlarlar. Anam adam olmadı hiç kime gerek geldir. Bir yerine varıp takçı bekçi olaymadan el diplomlu. O adam bilen işemedip bolyanlardır. Hiç tadım. Ödem bir iş boka yaramaz. Sebebi iş talşıyan, ben iş eden de yok ben, bir yerine iş talşıyan da. Tağa inanmayan oldular, sen bilen hiç kim, tağa bağlam vermez, sen bilen bir işem etmez. Düzelmesindir, ne? Olur durmuşun ne eylek demesin, taylap bilen oldular, şunu taylap. Ulu iş adamlarım olmaz. Yalan dödülap ulu iş adam olup bolyanlardır. Ben şunu olayansın, ertir yiyinde yettiriyansın. O adam olmasan, hem bir yerde de kıyındır. Doğru. Hindistan'ın düğün tutucu Mahatma Gandhi'nin şeyle bir sözü var. Siz ya adamları halamayan olsa siz şun ödünü halan yok. Yani hareketlerini halan yok diye. Ödünü diye halamayanın del hareketlerini halan yok diye. Yani şu adamlar bu hareketli adamların bolup bilerdi deyip fikir etmeli ya da. Ya onun fikir edip görün, o da ne eylek netice verecekini. Hem de cehennine kovu adamlar diyelim. Bu adamların bolup bilerdi aslında ne oluyor? Cemiyet sistemasının getirip çıkaran işleri. O şeylere yankı adamda bir adatlığın bir cevapkarçılığı oluyor da belvan. O şu cevapkarçılığı her kim alıp bile nokta. Şu cevapkarçılığı almasan sen kulsun. Sen kul ruhlu, kul nemeli, sen çok cevapkarçılığı alan ok yönü kovu yaşayacak. Ondan yüz döndüren ok da kovu yaşayıştan. Yankı o da birinin hatamına kovu yaşamalı. Yankı milisan, polisan ya da kırban, prokurorun, süydün, yankı rektörün, ya muallimin aylıkları bilen kovu yaşap bolan ok. Sen hatamına, on hatamına kovu yaşamalılar. Bunlar paranmalı, kovu yaşamalılar. Başka bir yerinin hatamına kovu yaşamalı. Öz hatamına değil. Şular daha döndürüp, burada öndürüp, bağ yaşan oklar. Miliselerine suratlarına mörkö diyorlar da, tonlap pullarını inemesinler. Bunlar senin alak parti ekip, ya yoruncu ekip, bay olan adamlar değiller. O seninle Türkmenistan'a oku ayıracak olsan 20 bin, 100 bin, 100 bin'e yetiyemmişsin. Bana veren şu komentlerde ya da juridik fakültede ayıracak olsan 100 bin diye. Bahadır menem istedim anırda kama. Ödem pulunu ve alyalar bilimin beren oklar. O Türkçe ne mi diye sahtekarlık diye ha? Sahtekar. Ve bilim vermeyle mümkünçülükleri yok da. Bol molum değil. Yankı yapık nemede oraya ilmi bağda yok da. İnternetim yok neme. Allah sizin sorurum. Allah pula diyorlar da. Ve pulunu veren son karşı taraf sana bilim vermeli. On pulum resmi değil. Para hükümünü solun aşağından bukulup veriyen de. Onu beyle veren son sen talabım edip bilen o ondan. Ha? Senem denginal olyan da beren alan. Son ondan elin diplomlu yöne soğutsuz.
O şol adamlardan ne peyda bolup biler? Yani cemiyeti, özünü, halkı. Onun yankı yüzü, itin yüzü yalak milisiyeler olmalı. Önceden oşan yalak. Onun geliyen ne yerleri şotay. Olarım şu okuğu yerinde şunu alak deme verendir. Ne şu milisiyeleri okudup yorun reaktör, yani şu polisiye eskilemen istudun reaktörü ne kağıban başlı olupdur da. O şu milisiyeler birinciden olur yalak sahani Türkmenistan'a düğünden gerek gel. Dine seni korkutmak için o sahani nemedi. Öğre diyen de atlara mine şu itin yüzü yalak olup o halkın üstüne cögcap durun deme yalak, it yalak olmalı. Bu korku mekanizmlerin nemeleri bulur. Yankı parçaları. Pelvan. Men düşünsün. Bilemok sen içinde gezip öğren oğlan olmalı dünkü o yaşın. Yaş zehin görüyensin bizden görüyensin. Edil sizi görüp bilem zautuk berde biraz düşüncemizi ütkap görüp biles. Biz anarda korkmalım kavayetdik. Men yalağında yaşap öğreniyorum. Şu at korkmalım kavayetdik. Korkup yaşap öğreniyorum. Be. Onun ne yaşap oluyor? Korku. Yaşap öğreniyorsun korkup. Titrap da, tasarik da, sıksan, kantora da barsan, iyisin düşün. Merhaba. Hoş geldin dağıt diyelim mi? Yok olur ya Allah hiç çeliyor. Itmesin ama. Be. Men hakikaten şol real bolmalım kadip bağırda düşünce var. Bärik gelip bizim kantor iskarlarımız bular yalak derli fikir et yani. Ya olmalı banki iskarlarımız ne için bular yalak. O yani şimdi soru çıkandır. Onun sen ne fikir ediyorsun? Ne için kanka? Şu siyasi sisteman getiren iyisi olaymasın. Şu düğü yalan. Yalan üstüne yalan o olur o sen düğü sen barıp betip düğü yalan olsa sonra yalan olmaz. Yalan üstüne kurulan bir devlet var anırda. Hemmesi yalan. O siyasetlerim yalan. O da adamlarım yalan. Şimdi birbirine anlamam açan. Yani yalan üstüne yalan. Aydın vermeli onu da yalan. O ne edip düzelteceksin bunu Pervan? Onun yalanlığına milyarlar. O zatlan yalanlığına milyarlar. Olara ağlanan olya, olara mağlanan olya. Yönüsel ayrı planoklar ortada. O menden sorasak mena yakmalı yani. Sen ne diyecek bilemok ben. Üçürüp vardı yaksan onu biz ot para millet anırdan geliyen bu ot para olmalı. O zaman iyi. Onu üçürüp yakarsan olun yanar gider belalan hemmesi. Benim fikrim şeyle bilmedim ben biraz men böyle ak olmam mümkün de. Yani celladırak demerek kurtulduk. Men fikrim tak yok. Bunlar düşünüp dönüyor. Sizin aydısını da oraya yakmalı mı? Ya yakmalı men tak. Bilmedim de. Yönüsü tasarrufta gören yaşlara, bizlerin den dostları, yüzlenmek isteyen. Size yüzlenmediniz olun, mena yüzlenmek isteyen, gayret edip oyunun yaşlar, yani den dostlarım. Inni vakti geldi geçiyor mu etti? Şu näme öýüňizde odaň içinde, otogyň içinde edýän isimiz bizim şu wagtynä şunýaly YouTube'a çykyp aýdyp bilet. Şu Türkmenistanda nähili kemçilikler badygyny siz bilýäňiz baryňyzam şonu ýürek edip aýdyň. Benim gollayan Pervan o şeydi birek demedip şeydi oyundurup demetseniz belki de düzeltmelem siz. Biz halmradakimiz bu yönü yankı size görüllü oluyorsa. Biz için gerekim der. Biz o parkta 2 hektar yerimiz yok. Biz o tayda batırakçılığım
bana dememiz eyyem soğumuz geçti bizim. Siz näsizin çağalaňyz, şu taýdan paýtadanam diýinmeli, şular ýalak yalan sistemadanam diýinmeli. Bunu ýakyp diýiniň, gürleşip diýiniň, ilkulak bir birek anam bolar ýalak. Bir hormat bolar ýalak, söýgi, bir merhemet bolar ýalak, bir ör araňyzda ilkulak şonu bir düzedin. Gujoklaşyň, gürleşiň, hemme zat söýgüden, hormatdan, syýlagdan başlaýandyr. Bir-biriň ilkulak özüň syýlanmaly. Özüňe bir syýla hormatyň bolmaly. Özüň syýlaman, özüňe ätgermän başga birine ätgerme de kyn bolýar. Bolýaram däldir. Ilkulak özüň adamdyňy. O da iki adam däl, bir adamdyňy. Yani aýny bilen araňdaky kümtüjek türkmen bir ýana tüýşürip. Onu öwrenen soň onuň ştaý işläp başlaryna, ştaýda näme hard disk bardyr. O şon perizagrusk edilýär da şu. Yani operativni sistemaňyzy ütgetmeli. Onuň şunu ütken soň onuň demesinde bakym düşünýärsiňiz ýalanyna, zadyna. Näme şunu diýende düşünýärsiňiz. Hakykly. Şulenli Türk dasyna gelip gören okuwçylaryň, talipleriň bir gorkýan zatlary arkalaryndan gorkýarlar, ýani enatalaryndan, jiglerinden, doganlaryndan aňyrda helak ederler mukady. Son helak etjegini sen gözüňe alyp bilip çykmalysyň. Şu taýda men bir zat diýen pelwan. Ýa-ni şo metet sen diýen metediň o taýda ýetir alyp şolary näme diýen şoňa terrorist diýilýändir. Bu terrordur. O bular terrorizm metodidir. Resmi adamlar, resmi gullukdaky adamlar şonu edýän bolsa, bular hakyky terroristdir. Terroriste de ýa-ni Putin näme diýerdi? Machiti sartiri diýerdi. Ne Putin sözüdür. Men aýdamokmyn. O terrordur. Bu ýa-ni sen üçin sen eneň ataňy jazada çekip bolýan nädir? Günäde bildirip bolýandyr, nädir? Sen en ataň eden 70'ine de sen jogap berýän nädir? Kanun şeýle işleýän. Hakykly. O sensin, olardur. Bu kanuny çeýnýän bolsalar bular. Çeýnelýän, hakykly çeýnelýän. Onu kanun sidem çeýläp, ýa-ni gören ýeriňizi isten çykaryp bermeliler bular. Evet, kanun iki tarafa da işlemeli. Sana kanun, bana da kanun olmalı. Sana kanunla bana kanun o bolan ol. Onun Cüneyt Han ol vermeli. Edil Han olursun bir, Cüneyt Han olur. Olur ýalak demene bitten çıkarılyandır. Onun hiç gepi urun yoktur. Siz Allah'ın önünde de kanunun önünde de eyyem demesiniz. Sebäbi olaň edýän terror. Özüňi goramak üçin edýän. Olara hüjüm eden dogan, özüňi goramak üçin edýän. Ena taň goramak üçin edilýär. Ya dogan arnaşyň goramak üçin edilýär. Olar näýlek ol ýetir alyp, o sen ştaýda telewizorda, sen normal Türkiýede milyonlar YouTube'da bundan erwedem diýip otur. Bir de ýa-ni durmuşymyzyň gurrun ne diýerler? Döwletiň ýa-ni ýurdun içindäki ýagdaýlary pikir alýşýar. Pikir azatlygy. Biz ýörüp pikirim da aýdýas, biz onu näme diýip aýdam da. Bilýänim da aýdýas. Sen sorýan men aýdýan, men sorýan sen aýdýan. İçimizdäki biz aýtmaly bolsa. O aýtmaly bolsa biz bir ýerde aýtmaly bunu, içinde portatyp görmek bolmaz. Şoň üçin gorkmaň, ýa-ni senin tanyňyz şeýle kän bolsa, bularam şeýdip başlasa, ol bir ýerde ýa-ni Cüneyt Hanam tapylar, kanun ruhsat berýändir. Terrorun karşısında terror bilen deme jogap bermäge dünýede kanun vardır. Dünýäň kanun, dünýä hemme döwletde de
demedir. Terörün karşısında terör ulanılayandır. Onun için bulon ediyen terördür. Tek suat ene atağa parmağını batırsalar, çağırsalar bile çağıracak diye baranın yönü çarşak bilen karnına yönlenemedi dik kaldıraymalıdır. Hakkı yok. Senden sonrasında. Ene tamda parmağına hakları yok. Yok. Sen öyün sen galandır. Sen belleğin sen galandır. Sonra geçmeli bildiğin. Prokurorun sağlık tefi sen cinayet eden oldun, uğurluk eden oldun. O başka mesele. Başka adamın nemetme hakları yoktur. O ya biz yalan da adaydı oturan olsak. Yok. Suud etsinler. Yalan aydanın olduk. Biz cevap veriyesine sen ödün. O ene atan bile ne işler var orada. O sen 21 yaştan sonra ödün cevap veriyen. Bana şeylere pelvan. Ben düşünsün bilem yok. Sen ne aylak düşünüyorsun? Benim sonyalık düşünüyorum. Yani sizin videolarınızı görüp başlanayım bari. Hatam üyüt gödüp fikrim. Onun içimde doğru maydan onun içimde 2 ay bundan korku var hakikaten. Yani şular öz fikrimi aytmak dilemde, kellemde, aklımda bile yoktu. Yo sağ ol ini pelvan ne sana o gudoçuluğa gitmeden orada men var. Ne gıydı belli nemet yankı men yana deme gudoçuluğa men ödüm gıdayın. Arkadaşlar tapırın yok men tamam. Pelvan. Yok gıydı arkadaş yok şu anda seninle. Sen vakit getirme demedi. Sen bu atları vakti ne dinmelidir hem bedat? Bolar. Okullarda inanıp görse. Bolya onu şey kuturayel bunu pelvan bu. Bolya tapıra kuturayel. O son ne aylak deme olsa ne arkayın çıkıvermeliler 26 saat men boş durun elimde ama hem karantina hem pensioner. 2 saat üstüne 24 saat üstüne. O iyi turyan onun geçecek yani 2 saat. Şu yankılar yaşlanım içi tütep duranır işlerine tütep duranır. Şolarını saklap görmende gayret edip aydanın için hiç de adam olmaz. Bolya ben elimden gelen ne deyin pelvan. Senem yığıdan çıktığının şu yatladıp dur bize. O bolya sağ olun iyileşler ne pelvan sana da sağ ol. Bolya sağ olun. Sağ olun.